Terge atlaşan kampaniýalaryň aglabaty özleriniň mümkinçiliklerini ýurdumyzda ilkinji edek tanıştyrýarlar. Bu kampaniýalar köp ogurly ykdysady kuwata eýe bolan ýurdumyz bilen halmatdaşlygy giňertmegi maksat edinýärler. Açylış dawratyna Awganystanyň Senagat we Sewda ministriniň wezipesini ýerine ýetirji Alhaş Nuruddin Azizi gutluk söz bilen çykyş etdi. Ol türkmen owgan hyzmatdaşlygynyň ösüşine ýakyndan gowlaw berýänligi, şeýle-de tebitde parahatçylyk we durnukylygy netijeli hyzmatdaşlyk hemde iki ýurdun arasyndaky dostlugy pogtanandyrmakda goşan şahsy goşantlar üçin hormatly prezidentimize we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hoşalyk bildirdi. Owgan wekiliyetiniň ýol başlygynyň beýleşi ýaly şu gedeki giň geremli gözden geçirilýän we işeweler maslahatynyň geçilmegi ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary täze itergi özany berkbetli iki taraplaryň hyzmatdaşlygy giňertmekde täze derejelere ýetmäge sewda ykdysady ulgamda bilelikdäki tassamalary üstünlikli durmuşa geçirmäge ýardam berer. Tergä gelýänler durly ugurlar boýunça diýwarlyklar bilen tanışyp bilerler. Bu ýerde hallar, şaýsepler, guruluşy harytlary, hojalyk we senagat himýeti, gögönümler, miweler we ady gönümleri hemde beýlekler görkezilýär. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne diýarymyz täze tehnologiýalary we ilmi gazananlary ornaşdyrmak, milli ykdysadyny döwre batlaşdyrmak hemde diversifikasiýalaşdyrmak syýasatyny ýygydyly durmuşa geçirmek arkaly dünýäniň ähli ýurtlary bilen halkara hyzmatdaşlygyny işen ösdürýär. Şundan goňşy döwletler şol sana doganyk Awganystan türkmen halky bilen köp asyrlyk dostlukly däp desturlary we taryhy medeni umumylygy birleşdirýän Awgan halky bilen netijeli gatnaşyklaryň pogtalandyrylmagyna aýratyn ähmet berilýär. Özara hormat goýmak we ananaşmak ýolagolary esasynda gurulýan döwletlere gatnaşyklar iki taraplaryň hemde köp taraplaryň görnüşde üstünlikli ösdürilýär. İki ýurdun durly derejedäki wekiliýetleriň amala aşyrýan iş taparlary, şeýle-de geçirilýän maslahatlaşmalar, gepleşikler, ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň pogtalandyrylmagyna köp babatda ýardam berýär. Türkmenistan Awganystanyň syýasy, ykdysady durnukylygyna, goňşy doganyk halkyň awadaşlygyna we betewligine uly gyzyklanma bildirýär. Bu wabatda ýurdumyzyň üýtgewsiz garaýşy ýeňillikli esasy elektrik energiýasynyň we suwuklandyrylan gazyň iýerilmegine, durmuş maksatly desgalary gurup bermegine hünärmenler taýýarlamakda ýakyny gollawynda da aýdyn ýüze çykýar. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly Türkmenistan mundan meýlekde Awganystanyň ykdysadyny hemde durmuş düzümlerini dikeltmäge gönükdirilen anyk ädimler. Munun şeýledigine döwletimiziň Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň sessiýalaryna we beýleki iri halkara forumlaryna öňe süren hemde dünýä jemgyýetçiliginiň giň gollawyna eýe bolan dürüjlikli başlangyçlara hem şaýatlyk edýär. Gurrun hususana Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşy barada barýar. Bu iri energetika tassamasynyň durmuşa geçirmegi Awgan ykdysadynyň ösmegine, oňa maýa goýunlarynyň gönükdirilmegine, möhüm durmuş meseleleriniň oňun çözülmegine, şol sana täze iş ornlarynyň döredilmegine gönlüň ony ýardam eder. Elektr energetika podagy türkmen Awgan hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurdur. Her wagtda guruluşy anyp barýan Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň uguru bilen Türkmenistan, Awganystan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň şekillenýäni bellemek gerek. Bu elektrik geçirji ulgam Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň ähli infrastruktura disgalaryny elektrik energiýasy bilen öpüşen etmekden daşary ony Awganystanyň üstü bilen Pakistana we Günorta Aziýanyň beýleki ýurtlaryna eksport etmäge de mümkinçilikler eder. Ýurtlarymyzyň geografik taýdan amatly ýerde ýerleşmekleri ulug aratlyşyk budugyna da netijeli döwletara hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçilikler açýar. Sewda toplamynyň köp sany diýwarlyklary serginiň agramly böleginde diýär. Bu ýerde durly görnüşli tergö gönümleriň, miweleriň hatary Awganystanyň azyk senagatynyň harytlary ýerleşdirilipdir. Dokma önümlerinin diýwarlygy edine bir Awgan önüme enerjileriniň mümkinçilikleri, olaryň çykarýan önümleriniň köp türlüligini açyp görkezmek bilen şäklenmän. Eýsem türkmen hyzmatdaşlary bilen göni gatnaşyklary ýola goýmagy da şert töredýär. Senetçiligi ösdürmek boýunça döwlet kompaniýalary we hususy karhanalar tarapyndan görkezilen halk senetçiliginiň amaly haşam sungatynyň şol sany keramika, bedeg aýnasy, ağaç oýulyp ýasalan önümleriň, örtküleriň diýwarlyklary, serge gelen mihmanlaryň gazaklanmalaryna eýe boldy.
Serge gelenleriň ünsüni özüne çekýän inçe ustatlyk bilen döredilen işler, täsin aýna gaplar, tagablar gaýtaranmajak mozaika hemde milli usulla bezilen öňümler, sowgatlyk öňümleri, başga da köp sany haritler owgan halkynyň baý mirasyny we özbaşly döredijilik ýüreglerini beýan edýär. Olaşyk serişdilerini, senat öňümlerini öňdermekle meşgullanýan kampaniýalaryň we kärhanalaryň diýwarlyklarynyň ýany köp adamly boldy. Ulug logistika toplumuna başlanan diýwarlyklar hünärmenleriň uluglyklamasyna eýe boldy. Serge dalyna alym bilim ulgamam öz beýan tapdy. Bu ýerde guralan diýwarlyklar Owganystanyň Horasan Uniwersitetiniň, Bajastanyň Maliýe we İşewlik institutynyň işi we gazananlar bilen tanışdyrýar. Her zaman poligraf we çapkany işine başlanan bölümler Serge gelenleriň ünsüni özüne çekdi. Serginin geçirilýän ýeri türkmen owgan hyzmatdaşlygyny hassa işleňleşdirmegi, özara behbetli täze gatnaşyklar ýoly goýmagy maksat edilýän işe urduşlary we gepleşikler geçirmek üçin hem amatly meýdança bolup hyzmat edýär.